Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny Türkmenistanyna dollaryň bahasynyň gymmatlamagynyň migrantlara we olaň howsarlaryna çeýlede studentleri we olaryň maşgalalygyny ýetirýän täsirlerini öňükdirýär. Gepleşigimiziň mehmanlary Türkiýedäki Türkmenistanyň migrantlardan ilkinji sözü men Rozwaýa beresim gelýär. Rozway, ine sen İstanbulda Türkmen kommersantlary bilen çeýlede migrantlar bilen gatnaşýan biri. Eýsem şu soňky günlerde bu dollaryň gymmatlamagy olara nähili täsir ýetirýär? Soňky döwlet, soňky döwürlerde Türkmenistanda dollaryň ýani ýokary narxlara ýetmesini Türkmenistanyň daşary ýurtlarda işläp bilen migrantlar üçin de, eýsem Türkmenistan içindäki halk üçin de, Türkmenistanda daşary ýurtlardan zat daşayan kommersantlar üçin de gaty erwet täsirini ýetirdi. Ina şu taýda Türkiýeden zat ekiden ýa-da Türkiýeden işläp bilen migrantlarymyz öz öýlerine goýberýän pullaryndan mysal alsak bolýar. Meselen diýen şu taýda goýberýän pullary eýem aňyrda ýani kepegi sogana öwürdiler diýsek hem ýalňyşmaz döwlet. Bu näme diýmek? Bu ýanky Türkmenistandaky bar bolan ýanky Kara bazardaky narxlar adamlaryň insanyna galan ýaly boldy diýmekden başga zat galmaýar ýani. Her näçe gynansak da bizim Türkmenistan krizse batmamak üçin, başa çykmak üçin olar gaýtan tersine ters ýoldan hereket edýärler. Mesela hanha Aşgabatda ýakynda guruljak bolan ýokary gatly mehmanhanalar bu döwletiň gaznasyndan artykma çykaryljak bize mysal bolupdyr. Bu da bizim halkymyzyň ýaşaýyşyna gaty erwet täsir edýär. Nargiz, ine Rozway dinledik. Eýsem sende nähili maglumat bar? Döwlet şeýle men özümden mysal getirjek. Indi men bäde işleýän. Men dollar bilen aýlyk alamok. Men Türk lirasy bilen aýlyk alýan. Biz Türkmenistana şu taýdaky ýurtdaky garnaşlarymyz aç kalmasın diýip Türkmenistanyň ekonomikasyna biz goşant goşup otursak. İşleýän pulumuzy şu tak goýberýäs. Ýoksa bärde 10 ýyldan bäri işlep ýörüp men bärde özüme 5 etajny jaý kurardym. Maşyna model alardım. Şu pullara howa. Ýöne biz şu pulumuzy Türkmenistana goýberýäs. Şunu aýtjak bolýan. Hemme şunu. Türkmenistanda peýdasy bolýarmy şoňundan? Indi men şunu goýberjek mahaly ozaldan dollar bilen aýlyk alyp doğrudan şunu goýberýärdik. Biz gitmezdik, başgalarymyz goýberýärdi doğrudan. Ýöne häzir men gidip dollar satyn alýan, dollar satyn alyp şunu dollar edip uğradýan Türkmenistana. Indi häzir bankdan hem goýberip bilmeýän, bankdan goýberýärdik. Häzir sen bankdan goýberip bilen, bankdan goýberen puluny şu aňyrdaky garynlaşyň 3 aýda alyp bilmeýär bankdan. Şoň üçin indi arada aracılar peýda boldy. Şolara pul berýäs, men 100 dollar goýberjek bolsam, şoňa men 10 dollary senki al, 110 dollar alyp git, 100 dollaryny men şu taýda garynlaşyma ber. Şeýläýdim. Şu Türkmenistanyň ýalňyş politikasy ine şoň ýaly adamlar çykardy ortağa. Şoň ýaly işler ortağa çykardy. Häzir Türkmenistanda garynlaşym men uğradan 100 dollarym alan soň şu 100 dollary satylan bilen okşu. Şunu satmak için hem köýsenýär. Sebäbi şu Türkmenistanda dollar almak satmak gadan. Ine şoň ýaly pul aýlanmandy orada, şunu saňa aýdaýyn şu wagt. Şu ýerde men eger mümkin olsa bir zat della geçeýin de eger ruhsat etseňiz Nargiz şol dogry belli. Eger ol şol Türkmenistany arajylar 100 dollary, 3 dollar, 2 dollara gidýän bolsalar, indi şol Nargizden aýdyşy alyp şol 10 dollara çelli çykdy. Bu bir. İkinciden ol şol Türkmenistanda 100 dollarly bir ay gününü görüp bilýän bolsa 3 adam, 4 adamlyk maşgala. Indi häzir şol 100 dollarly bir ay bir kenara goýalyp 10 gün 15 günni zordan geçirýärler. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Inniki söhbetdeşimiz Türkiýedäki Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň öwes ýaňy Nargiz bilen Rozway dinledik. Türkmenistanyna dollaryň rekord derejede gymmatlamagynyň migrantlara şeýlede olan maşgalalaryna umumyň Türkmenistanyň raýatlaryna ýetirýän täsirleri barada öz pikirlerini şeýlede duş gelýän ýagdaýlaryny göreneşdirlerini görüňberdi. Migrantlaryň öldüri olan Türkmenistanyň howsarlary nähili ýagdaýlar başdan geçirýärler şu dollaryň gymmatlamagy bilen öwes. Şu arada sende nähili maglumatlar bar? Dollaryň gymmatlamagy aňyrda zatlaryň gymmatlamagyna getirdi. Köp zatlaryň hem gytalmagyna getirdi. Häzir meselem un ýok, ýağlaryň bahalary galdy ýokary. Bu taý işlemene gelende şu pullaryny aňyry ýeberýärler. Aňyry uratmalar hem de şu Türkmenistana gaýtam golda bolýar. Bular bolsa dollary uratmakda da çäklendirmeler ýeberýärler. Aňyrda almakda da kynçylyklar çykýar, bir de ýokary galdym dedi.
Hem bir adam dollar bilen edilen soň zatlar gytalýar. Bular meýem bahasynyň ýokary galmasyna getirýär. Meselem şu taýyk esasy şol melle galmak üçin, ýa bir çaý salmak üçin gelinýär. Esasy aladalar şolar. Şu kuruluşy Türkiýeге gelýän migrantlaryň gözüňde tutýan maksatlary, ha? Maksatlaryň başynda gelýän zat şol. Suý almak, ýa bir çaý gurmak, melle galmak şonuň ýaly. Meselem mellek yerlerine owaň işlerinde $8,000-9,000 bolsa häzirlikçi şolar $10,000-10,000 çelle çykyp bildi bahalary. Şodatlar gymmatly. Meselem häzir şol çüý aljak bolsaňyz şodatlar ýene-de gymmatlady. Sement ýagdaýlary gymmatlady. Şol kuruluşy harytdan gelmese gymmatlady meselem. Şol harytlaryň ýurtdaşyndan dollaryň hasabyna getiren soňlar öňküsiýaly harytlar gelen o. Evet, inni köketdeşiňizi jemlesek, dollaryň gymmatlamagy, barha gymmatlap gitmegi, bu ýagdaýdan ýaýdyşyň ýaly bir gytçylyklar, bu gymmatçylyk, bu zatlardan migrantlar nähili başalyp çykjak bolýar, nähili ýollar gözleýär, nähili edilse gowalar. Şu arada bir pikirin barmy jemlesek? Şu Türkmenistanyň hökümeti biziň üçin ulakan alada degen okdogryny aýtdyr. Indi bolsa şu dollarda da kynçylyk çykdy. Şu ýoksa bir taýda şu pullarymyzy Türkmenistana uradýar. Bu taýdaky iqtisadi krizse biziň ulakan kömegimiz bolýar, dogry düşünseler. Biz şu taýdan şu taýy näçe pullar uradýar. Bular bolsa gaýtam şu valyuta çäklendirme gidirýärler. Bankyň üstünden gitmesi üçin şu datlara çäklendirme gidirip gaýtam öz işlerini kynlaşdyrýarlar. Hem biziň işimizi bilen kynlaşdyrýarlar. Şu datlara çäklendirmelerin gelmese dogry däl. Şu datlar aýyrjak bolmaly, gaýtam bile kömek etjek bolmaly. Şu çäklendirmeler aýrylsa şu Türkmenistandaky krizse biziň ulakan kömegimiz bolar. Onda sen pikirine göre öwes şu taşary ýurtlarda işleýän Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň iýerýän pullary, ýagny Türkmenistana taşary ýurtdan gelýän valyutalara şoňa ýeňillikler girilse, Türkmenistanyň ykdysady krizisten başyny gowa alyp çykmagyna ýa-da şoň täsirini gowşatmaga kömek eder diýenmi? Dogry. Kömek eder. Ulakan kömegimiz bolar. Indi bir zat aýtjak bolýan. Nargis, Biz bu gepleşigini hem biz öz derdimizi aýdyp duruz döwlet. Biziň Türkmenistan döwlet ýol başçylary şu programmaları dinleýändirler diýip ümit edýär. Şu programmaları şol adamlar dinlesinler. Biz pulumuzu aracılardan goý berip arada pulumuzu ýitirip oturýarys. Şu taýdaky bizim goý berjek pulumuza garaşyp oturan çağalarymız var, garyndaşlarymız var, hastalarymız var, okan studentlarymız var, soldatlarymız var. Şunu aýtjak bolýar. Banklar şu pulları Türk lirasy bilen Türkmen pulu arasında dollar satın alman. Sebebi ýa dollar satın aldıkça gymmatlaýar dollar. Şunu aýtjak bolýar. Türkmenistanyň politikasy dogrudur. Ben dollary gymmatlatjak däl diýip şeýdip dur. Ýöne şu migrantlaryny şunu bilmen için şolaram dollar alıp dollar satyp oturan için şu problema ortaya çykdy. Lira bilen manadyň arasynda konvertasiýa bolsun gönümelliýände dollarlar. Şu taýdan Türkmenistandaky ýol başçylara seslenýän, geç kalman şunu etsinler. Sebebi biz yaman gynanyp kösep duruz. Biz bäde Türkmenistan ekonomikasyna goşmak için işlep ýörüs. Biz Türkmenistan össün isleýäris. Biz Türkmenistanda hemme bahtly bolsun isleýäris. Şoň üçin bäde işlep ýörüs. Şunu aýtjak bolýan. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Inniki söhbetdeşimiz Türkiýede okap beren Türkmenistanyň studentleriň wekili Gözel ine Türkmenistanyna rekord derejede dollaryň bahasy gymmatlady diýilýär. Eýsem bu ýagdaý özüň ýaly Türkiýede okap beren studentlere nähili täsir etdirýär? Türkmenistanyň şu wagt dollaryň gymmatlasy biraz kynrak bolýar o studentleriň ýagdaýy üçin. Ýöne taşary ýurtda okaýan studentleriň köpüsi öz başga ýaşamany öwrenýär. Kendir täsir etmedi. Olara sebebi İtalyan Türkmenistan'dan pul gelmesi. Soňky dowr hani açyk kynrak bolansaň şu Internem bir Türkmenistan özüne gelip bilen ok. Hani men görüşme göre. Şoň üçin hani derde hiç bir student döwletiň hasabyna ýaşanok. Her kim öz hasabyna ýaşaýar. Başgalarlaryndan köpüsiniň yani bir %90'nyň maşgalasyndan pul gelenok. Köpüsi derde daşary Türkiýede işleýän. Eň azından men öz tanaýan teoriýamdaky studentlere seredip bir şu soraga jogap berip bilen kendir täsir etmedi. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.